16. oktyabr gowy täzelik bar adamlar. Bu köpüňiz görensiniz ne ýokarda goýýan şonu görüňäni. Sadece bakıcılık için de değil, artık Türk Cumhuriyetlerinden Türkiye'ye çalışmak için gelenlerde vatandaşlık zorunluluğu ya da çalışma izni aranmayacak. Yönetmelik değişti, bürokratik süreç kolaylaştırıldı, oturma izni yeterli olacak. Parası olan zengin kimse ona buna bakmıyor. Türk Cumhuriyeti'nden veya da başka yerden insanın maddi imkanı varsa hatta arar seçer yani. Şükür şu Türkmenistan'dan gelenizde hiç şiirli oturmadan alıp sonundan çalışmadan alıp sigorta tölemeli daha tip problemler oluyor da indi şu problemler yok yani Türk Cumhuriyetlerinden yani gelenlerin emmeti oturmadan bilen arkayın tekstil olsun, yatılı iş olsun, çağa saklama olsun emmetinde arkayın işlevliye Hudaya şükür govu havarlara gelip uğradı netivedenden kaçak kalarlar, tutulup yatarlar dağıtlar olara da var aftiyara bular şu çıkıp bir olaram çıkıp kaçak kalarlarına Mehmet dokumentlerini alsa netivette govu yenilikleri çıktı şumat indi önkiyalı oturmazının olsa tekstili olsun, nire olsun işlevliyanız arkayın işlev daha diýäňiz kanunda çykdan golom çekildi yine habarlarda da çıktı hayırlı olsun emmeňize canıňyz sag bolsun esasda adam can saglyk Türkde täze çıkan karar barada ýerden video goýupdum şoňa köp oglanlar ýyllar ýalňyş düşünüpdir ýa-ni gaçak galanlara da inni dokument alyp bolýarmy da ol afdal hiç ýyly gaçak galanlara degişli däl ýöne oturmazylary bar bolsa Türkiýede diýä inni oturmazyn bilen emniýe işläbilýäňiz diýä öň bilýärmi telefonumda tapşyny gelip durýardy 90 galanna çalışmazyn evet nirde işleýänmezden şu taýdan çalışma izin aldat diýärdi ýatyly işleýän bolsaň garry taklaýan bolsaň bir ýerde işleýän bolsaň dokument alyp oturmazynyň bar bolsa 90 galanna çalışmaga geçip tapşyny gelip durýardy indi şoňa alat gerek gelýär şu habarlarda da gördüňiz da tebäbi diýä gymmat düşýär öz halkyna da sigortada tölemek onun çalışmazyny hem alyp bilmäni girdecileri dogry gelmeýär 100.000 700.000 TL girdecisi bolmaly diýä olam dogry gelmeýärmi onun çalışmazyny alyp bilen okşaýdy we çağalaryny taklady bilen ok garrylaryny taklady bilen ok ýene bir ýerde aýdýan şu sigortada tölemeli tölewleri girdeci bir ýerde işleýän bolsaň 4 tan türk vatandaş gerek ýa girdecisi gowy bolmaly da tip soraýasyny şol hatlar gerek gelýär türk döwletlerinden gelen arkaýyna işläbilýäňiz oturmadan bilen rahat bilen niye bu kaçaklara hiç ýyly degişildi. Olaryň kaçak galanlara bolsa täze ýylda netivette af çıkardy perkim garaşýa. Şu täze ýylda af çyksa onuň paýlaşsak ana şonu kaçaklara degişli bolýar. Bu video hiç kaçaklara degişli de ha ýene birde bar öň kaçak galyp arada af çykdy şondan yararlanyp biriniň öýünden ýatyly işlerde 6 ay dokument alanlary bar. Kimlik alanlaryny 6 ay berýär da birinji öň gaçak galan bolsa 6 ay kimlik alyp diýeni şonu çalışmaga geçmeli 15 günden ýa bolmasa çalışmaga geçmeden dowam etdirip bolmaýar da diýär. Şu videoda aýdýar ýene diýär şu taýdan gaçak galan dokument alan bolsaň ýene şu sigorta oturmazyny dowam etdirip ýa çalışmaga geçmek gerek gelýär. Galandan näme oturmaňyz bolsa 60 günden başaryň ret geljek bolsa 15 gün bir ay öňünden ret gelýär. Ondan çalışmaga çaýyn geçecek bolsaňyz başga ýetgeşme ýok bu gaçak galanlara hiç ýyly degişildi. Siz arkaýyn habardarjy bolup öňküňiz ýaly ýöräberiň. Şu videony kim türkmençe düşünýär bolsa türkmen bolsa meni gollaýarlar, gollamaýarlar hemmeňiz takip edip like basıp repost edin. Tebä bilmeýärler bilsin habarlary duýdurlar. Men bu TikTok adamym bir pul adammak da düşünýän diňe size kömek edip doğru habarlary bilýän, doğru habarlary aýtmak. Şoň üçin haýyşly diýen şonu takip edin, like basıp repost edip paýlaşyň. Sebäbi bilmeýärler bilsin türkmenlerimiz gözenmesin. Men diňe siziň aladaňyzda galanam her zady kelläde atmaň janyňyz sag bolsun esasy adam can saglyk. Dollar näçe bugün Murat diýen dollar bar edil şumatçy aldym 942-den. Bu garaz 42 boldy da dollar. Şoň üçin eliňizde pul düşdük, men suratda dollar alyp en paraňda ýatyryp goýun. Men gaýtmak janyňyz sag bolsun esasy adam can saglyk. İstanbul'a geldim Murat tekstile işe girecek bolýar näme maslahat berýäňiz diýip soraýanda menem mara paşty 7 ýyl bolup gelýär tekstilde işleýärme ýöne edil şumat İstanbul'da Türkiýede tekstillerin ýartyndan köpdi ýapyldy işläp durarlar hem diňe öňkü işleýän işgärler bilen
Diňe zordan geçirýärler. Bara mesaýam ýok, aýlygam galdyran oklar. Diýjek bolýanym Türkmenistandan gelip dursuňyz bilýän aýalylar bolsa bir ýatyry iş tapyp girin. Oglanlar bolsa da şo bir garry saklamagy girin, ýa bolmada firma girin, lokanta girin. Onda harhanalara ýa otellere girin. Bilemok wara tekstil işi wara edir şumada wapşy durdy diýen ýalak hiç hilim mesaýam ýok. Käbir tekstillerde biruni iş bolsa biruni iş bolanok. Diýjek bolýanym menden maslahat soraýanlar, iş soraýanlar tekstil işine hiç açan girmem şumada hiç hili tekstil işi durdy diýen ýaly bäde İstanbulda Türkde işleýänler bilýänler hemme ýagdaýyny. Tekstil işiniň ýagdaýyny paşdy durdy diýen ýaly şoň üçin hem oglanlar gaýyllar täze gelin, köne gelin. Ya işimden çıkıp bir tekstil işine girip günne gatnady işlejek Murat deň ýaly diýjek bolýanlar bardyr bolim. Edir şu wagt täzeli geçinçe tekstil üçin işiňe de çıkmaň tekstil üçin Türkmenistandan gelmem. Janymy sag bolsun, esas adam jan saglyk köp kellenlerde dakma.